Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli Mary vilayatynda hem dürli dawaraly çäreler giňden ýaýwanlandyrly. Mary açylyk sport toplumynyň öňündäki toý meýdançasynda vilayat derejesinde uludan tutulup, şatlyk şowuna aýdym sadyň hoş owazyna betlenip geçirilen Türkmen bedewiniň milli bayramynyň dawarasy hem dünýäde meşhurlygy eý bolan ahal-teke bedewlerimize goýulan belent hormat sarpanyň aýdyň alamatyny öwrüli. Pekin Paygas ummany magtum olup pragylyna Mary vilayat häkimliginiň vilayat medeniyet müdürlüğiniň demokratik we agrar partiýalaryň vilayat komitetleriniň kärdeşler arkadaşlaryň vilayat birleşmesiniň vilayat ýenarlar bölüminiň senagatçylar we telekeşler partiýasynyň Mary vilayat komitetiniň hemde vilayat ýaşlar guramasynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen bayramçylyk dawarasynda medeniyet we sunugy zatlaryň ýerine ýetiren aýdym sadly joşuly çykyşlary bu ýere gelen mihmalaryň göwüllerini galkandyrdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne hormaty prezidentimiziň atşynatlyk sunuwatyny östürmekde alyp barýan rowaj işlerini garaşdyry baky bir tarap watanymyzy şeýle hem ýennamlykla deňtaý bolmadyk gyzdan gylykly bedewlerimiz taryp edýän aýdym saatlar toý mahallesinde şatlyk paýlady. Türkmen toýunyň şowhurly pursatlaryny beýan edýän çykyşlar gadymdan bäri dowam edip gelýän milli däwlet besturlarymyzyň häzirki ajaýyp döwrümizde hem ýaş nesiller tarapyndan iri derli östürilýändiginiň aýdyň subutnamasy boldy. Bayramçylygyň geçirilýän ýerine hormaty prezidentimiz arkadagy gahryman serdarymyzyň ýetidekinden dören kitaplaryndan şeýle hem türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagymyzyň ahal-teke bedewlerini, türkmen milli sesçilik sunuwatyny wasp edip ýazan gymmatly eserlerinden mudey gymmatlyklarynyň, gelin gyýlaryň çeperelleri bilen sünnäläp döredilen eli işlerinden, suratlardan ýaýwanlandyrylan sergi dawara aýratyn bedeg berdi. Çykyşlaryň her ýerine bedew wady bilen öňe görýän watanymyzyň ösüşleri, hormaty prezidentimiziň alyp barýan belent maksatly işleri, ajaýyp döwrümiziň bedegine öwrülen ganatly bedewleriň waspy uly joşun bilen beýan edildi. Soňra Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli Mary vilayat baş bilim müdürlüğiniň guramagyna Mary açylyk sport toplumynyň açyk teatr sahnasyna dawara geçirildi. Bayramçylyk dawarasy asuda ýurdumyzda halkymyzyň bekişli bedewlerimize bolan boýsunjyny aýdyňlygy bilen görkezdi. Dawara gatnaşanlar halkymyzyň milli gymmatlyklaryny sarpalap, dünýä ýüzünde dawaralandyrýan gahryman arkadagy gahryman serdarymyzyň janlarynyň sag, ýyl ýurt bähwetli işleriniň hemişe rowaşlyklary betlenmegini tüýsürekden arzuladylar.